Senden kiçi yok diýseler peselmegin sen. Özüň kiçi bolsaň, uly boljak bol. Özüň uly bolsaň, kiçi boljak bol. Üfle, şişir, hemişe kalın kise. Diyen understand, yöne yok netice. İşe berdim çüşe, giden oğul işe. Otur diyemde otur, tur diyemde çişer. Götörüp bilersin mi bulur edil bowling. Aşka vardı VPN'siz kuluğuna roaming. Tadılara gip katnayan üstünlüklü coaching. Sen pitik bilen yola salyan, flow'um Shaolin. Sen derecene düşüp gümme kisi. Otur yerinde, dailan tanıya busy. Bu zilli kuluğumda neticesi bir breezy. Ağaç saklayan sıçımlara yok cheesy. Durma kalan açıkları çöplü. Kuruluşmana yüzün yok, saturun şohlu. Kariyerana demin, kirli ökçam yıkıdın gelmen dinka. Meni köplen. Sen keçe diýseler, haly boljak bol. Sen haly diýseler, keçe boljak. Sen köçe diýseler, ýoda ýaly bol. Sen ýoda diýseler, köçe boljak bol. Eme öz ýaşyňdan uly ýaly bol. Emem dem duşuňdan kiçi boljak. Men sesim şarla ugyalı depeden ökülür. Beden ötenin bardadyň kökünden sökülür. Dinlerler düşünür, pikir we ýürek ekiler. Birleşip durmuşyň hakykatyn bilip ökünür. Sesimiň baydagyny dikin, gawrymyň gumuny, hormatyň tohumyny sepin. Gen alma maňa men ýüregim uly ekin. Dünýä gelemde bu dünýä hem diýdi maňa bu kim? Tornado ýaly demim, sözleri çukurdan asmana çıkarmak men çemim. Bir hili kemin daýaly sen nämeň deňim. Toýlarda okamak tutamak özümi men ýeňil. Halim şermamok ýeňim, men ýatan ýerim. Hemmeňiz bile ýüşüp gelin, meni göreňde eňil. Wagtym ýok size degen ok, elim barın gidin, ulyňyzy äkelin. Özüň serdar bolsaň, daýhan boljak bol. Özüň daýhan bolsaň, serdar ýaly bol. Gerek bolan güni ýylyňa baş bol, soňra ýerde agdar ýaly bol.